Goýaý brat, goý indi ýok o taý ýandy bu taý ýandy diýmäni. Biziň işimiz biz tekstil işini edýäs. Tekstil işinde bir ýyl maşyn sürmek bar, bir ýylam bolsa pişkom ýöremek bar. Onuň üçin indi çykyp 14, 15, 16 o boldy bu boldy diýmäniň ýerine biziň etmeli işimiz işimizi dowam etdirmeli. Bu işi nädip ýoluna salmaly, nädip dogrulamaly, klientleri nädip ýüzüni gara çykarmaly däl. Şo zatlary düşünmeli. Onuň üçin indi bu çeken wideolaryň haýp almaýa gerek ýok. Meniň diýjek bolýanym indi mundan soňky işimiz diňe düzeldip sistemany düzeldip gitmeli. Walbers gerekli açyklamalary edýä. Şu wagty kiçi magazinlere kömek etdi. Kreditleri berip başlady we şu aýyň ortalarynda Ortalarynda döwlet bu işe el goýup, döwlet hem kömek etjekdigini duýurdy. Indi mundan soň biziň edip biljek bir zadymyz ýok. Onuň üçin sabyr bilen garaşýas, işimizi edýäs. Sebäbi biz tekstil işi edýäs. Bu işiň bir tarapynda göterilmek bar bolsa, bir tarapynda düşmek işem bar. Ony bilýäň özüňem. Özüňem näçe gezek şu işi şöyle batdy çykdy, batdy çykdy. Onuň üçin indi gerekkä. Hem halkdan duýgy sömürmäne gerek ýokda. Bizden ulular bar. Bizden uly bu işi edip ýörenler bar. Olaryň näme edip ýör? Olaram aýny sistemada indi näme diýýärler? Biziň işimiz diýýär, bu işimizi oturtmak diýýär, mundan soňraky işlerimizi ýoluna goýmak diýýär. Klientleriň ýüzüni gara çykarmamazlyk üçin. Senem şo ýoldan gitseň gaty gowy bolar. Her gün haýp üçin 14, 15, 16 dip ýazmana gerek ýok. Hemme bilinip dur, nowşsyda aýdylyp dur. Gerekli açyklamalar-da edildi. Onuň üçin goýaly. Aldanmaň, aldanmaň, aldanmaň. Salowmaleýkim mähriban müşderiler, mähriban tomaşaçylar. Şumat adamdan köp wawwaly temasy daşary ýurda Gitjek bolýanlar köp adam diýýär. Käbir agentstwalar aldawçy ýa-da moşennik diýip at çykýar. Nädip? Käbir agentstwalar bar, köpüsi agentstwa-da däl olaň, ýagny şolar ýaly adyndan çykýarlar. Ýagny Ýewropa ugradýas, iş bilen üpjün edýäs diýýär. Aýlyklaram 4000 bilen 6000 aralyk dollar aýlyk töleýärler diýýär. Eýýäm şonuň özi hem ýalan. Daşary ýurda işe gitjek adamlar aňyrsynyň aýlyklary nähilek? Minimum 1000 dollardan maksimum 2,5 müň dollar aralyk. Köp adamlar näme edýär? Getirse ýeňillik döredelýär, bize 200 dollar ber diýýärler. Adamlar käbir adam ynanýar, öňünden awans aldy, hä bular dogrudyr, ýa bolmasa-da bulaň işini bilýändir diýýär. Ýöne olaňky düýbünden ýalňyş. Sebäbi olar aldaw ýoly bilen siziň bar puluňyzy almaklyk, soňam sizi aldamak. Ýagny başda 200 dollar soraýarlar, soňam bolsa ýene 200 dollar, ýene 500 dollar şeýdip şeýdip siziň puluňyz ep-esli bir summa ýetýär. Iň soňunda sizi aldap gidýärler. Ondan bir adam alandan soňam käbir adam agzy bişen soňam ýene diýýärler, agentstwalar moşennik, ýalançy, ýalançy. Brend ýol kompaniýasy hem 9 ýyl şu işiň başyny tutup gelýär. Ýagny bir adamyň hiç hili närazyçylyk biz görmedigem, ýa bolmasa-da iş düzelmese-de teňňeme-teňňe soňuna çenli puluny beren kompaniýadyr. Size maslahatym, aldanmaň, gaýrat ediň. Dogry we dürs adama duşmagyňyzy Allajan arzuw edýän. Durmuş kyn, türke gitde dyn diýdiler. Türke geldik. Bäri wapşe kyn, bajyň. Kaka! Geldim! Ýene bir mal geldi. Kaka, ogluňa gulluk konkretno edip gelendir. Ýes düşdi. Ynanmasaň kaka ondan mundan sorap göräý how. Sen o wakaňy bulara gürrüň ber. Seň nähili gulluk edeniňi men gowy bilýän how. Pirlawa ýürege düşdüň kaka pul geçir kaka pul geçir diýip. Eý bolupdyr gelen bolsaň. Çemedanyň näme aýryşyp gelen heleýleňki ýaly edip. Oh hiç-de kaka gel bir salamlaşaly-la. Gel. Kaka. Ha? Hany maşyn müneli kaka gelin diýdiň, alyp berjek diýdiň. Eý şo zatlar bolsa menem münjek. Ha bir çaý başyna geçeli. Aýdyp berjek. Aý kaka alala uly maşyn münýär ho bizem münäýeli kaka alyp beräýdä Menem münjek ho şo zat menem münjek bilenem indi bu ýaşda onuň ýöräp görmän zat ýa ho. Bä gullugam ýatyryp aýlap geldiň. Hawa hawa kaka. Eşitdik eşitdik nähili gulluk edenini goňşyň ogullaram siziň çatyňyzda etdämi? An çaý guýany. Ha özüm. Maşyn alyp ber diýdiň zat diýdiň. Hawa. Çaga wagtyňam abi giden maşyny aldyrdyň o ýekejesini hem özüň ulanmadyň goňşyň çagalary oýnap ýörler. O maşyn gelin alyp beremsoň olary bir özüň ulanarsyň ahyr. Hawa ho kaka özüm daş edýän alyp berseň boldy. Men saňa ogul Ha. maşyndan hem gowy zat. Näme? Çaýdan hem gowy zat taýynladym. Näme zat ey kaka? Unifoyu. Eşitdiňmi Unifoyu diýip. Türkde bu Istanbulda okuwa ýerleşdirýärler. Aha. Ana okuwa saldym men seni. Programmist kompýuter. Şu bar şo zatlarda pul bar how. Hmm. Gidip nesip bolsa Istanbulda okarsyň. Aha. Gel bana işlersiň. Ana işlän bolsaň özüň çyk maşyn alarsyň, jaý alarsyň, gelin alarsyň. Men saňa ylym berýän, how ylym. Bah. Boldy. Gitdim ola kaka men. Öýýänmi? Hawa. Gitdim. Ey, bo. Istanbula okajak. Adam boljak. Şeýt, şeýt. Şeýt. Çao kaka saklama meni. Hep berekella. Aslynda berekella Unifoýy aýtmady. Wagtynda öňünden çykaýdy internetde. Ha, internetiň barlygam gowy zat. Heý. Kerim, Kerim, joram Leliň mužy bar, oňa owadan ýüzük alyp beripdir. Nesip etsin. Senem göz edip maňa alyp beräý, şol mužundan yzda galmaý. Kerim, Kerim, indem bar-a Leliň mužy oňa iPhone alyp beripdir. Senem göz et-de maňa iPhone alyp beräý. Men maşynyma benzin guýmajak bolup işe tigirde gatnap ýörün-ä, sen nähili pikir edýäň? Düşünilen-aý. Нет, я хочу iPhone, şol mužundan yza galmaý. Bolýa. Me, iPhone-um. Spasibo. Kerim, men bugün bilýäňmi näme gördüm? Leýliň mužy öýüne panjur dakdyrypdyr. Olam şunýaly owadan. Bizem dakdyraýaly şolardan yzda galmaýaly. E ol adam näme zat o günde bir zat satyn alar ýaly. Ýüzük, iPhone, panjur geň görmän ertir aý satyn alsa-da. Näme bolsa-da ikinji aý ýok. Bara ikinji aý, fewral. Görýäňmi seň IQ derejäň şunýaly güýçli bolsa-da men seň bilen çydap ýaşap ýörün. Men now şu wagt düýn toý bolan gyz ýaly. Nähili? Ýagdaýym ýok. Alada etme men hemme zady öwrendim H-home panjura dakdyrypdyrlar H-home-yň panjurlary kaçestweni amatly hem 5 ýyl garantiýasy bar. Boldy dogan panjuryňyz taýyn. Wow, nakonec-to. H-home panjuryň adyndan 5 ýyl kepilligiňizem bar. H-home panjury dakyp boldy şoňa begenýäňmi? Ýok. Ýaňy ýolda Leýliň mužuny gördüm. Iki sany gyz alyp sauna barýan eken. Ужас, gowy däl. Bar öýden platensamy alyp çyk. Näme üçin? Prawilany sen düzdüň-ä, Leýliň mužundan yza galmaly.